Assalamu alaykum hormatly adamlarım. Garaşlar baýaky tarap ýurdundaky täzeliklikler hem habarlar bilen tanıştyrýan watan habarlary gepleşmeleşýär. Şu gün hormatly prezident Bäýdäw Gurbanowly Berdi Muhammedow saýly ulama arkaly ministrler kabinetiniň nowata hemjetini şerdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşdy. Milli ýetiriň esasy pudoklaryny depkinli üstürmäge gönükdirilen resmi namalaryň birnäçe Handur Umar qaragy geçirilýän ministrl kabinetiniň mejlisinde hormatly Prezidentimiz ilki bilen Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy, men Medwani, şeýle Milli Geňeşiniň Halk maslahatynyň başlygynyň orunnaşary Bawayewi güni ara gatnaşyga Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Milli parlamentiň alperen iş warada berdi. Türkmenistanara gälsen we ana şwang watan ýel. Milli Geňeşimiz Döwletiniň ýurdumyza ýaýraňanlar iqtisadi durmuş ösdürmeleriň üstünlikli amala aşrylmagyna, döwletiň kanunçylyk ýetaglaryny berkidilmegine, hukuk taýdan gorlug görmek boýunça maksatnamalaryň işleri alnyp baryla. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağılşynyň 20-nji maýda geçiljek 14-nji maslahatyna taýýar kärliýä. Maslahatda Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýylyna gatnaýly Türkmenistanyň ýublei medalyny döretmek hakynda Qarashly Türkmenistanyň watan goraw saatly Türkmenistanyň jubilei medalyny döretmek hakynda döwlet hyzmaty hyzmatdaşlyk bilim hakynda rejenin görnüşdäki we başga da bağlay, bir näçe kanunlary ara alyp masahatlaşmak milli gengeşiň döredilmegi bilen baglanyşykly we siýasy, ykdysady, durmuş ogrun meselelerini gaýdalaşdyran bir näçe kanunçyk namalaryny üýtgötmeler hemde goşmaçlar girdimek geçirmek bilen bagly mejlisiň bir näçe kararlarynyň tasamalaryna garamak güýdüňli Garaşsyzlygy hemişelik bir tarap Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdagy, döwletçilik, kanunçylyk we adalatlyga atly ähli maýysemat geçirilýär. Merkezi öýkilleri Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramy, daş we ekologiýany gowurmak, milli miras saklamak, ýitip gelen ýaş nesillere terbiýe bermek, araçaçlyk we taýdyny durmuş ýörelgelerini iňeşenleşdirmek meseleleri boýunça wagtyň Hormatly prezidentime we döwletimiziň durmuş ugruny nazarlayan milli kanunçylygyny döwre wapdaşdyrmak, halkymyzyň abadan durmuş üçin ähli ýer uşetler döretmek boýunça alınyp bolýan işleriň aýratyn wajyplygyny ýetirdi. Soňra milli gengeşiň halk maslahatynyň başlygynyň orna sary Babaýew halk maslahatynyň meclisine gürleýän taýýarlyk we bu ýerde geçirilýän wagtyň ýetirgit işleri barada maglumat berdi. Şu günler Halk Maslahatynyň komitetläriniň agdalary, Mejlisiniň Döwletimiziň kanunçylygyny kämilleştirmek boýunça ýerine etrilýän işler bilen tanشىýarlar. Endi degişli feiljerme işleri geçirilýär. Şeýle hem Mejlisiniň deputatlary bilen bilelikde Halk Maslahatynyň weziriýetiniň günder tämelik etmek üçin teklip edilen taslamalar ara alyp maslahatlaşlyar. Yurdumuzda yaýdaglandyrylan taryhy özgertmeleri kabul edilen kanunçyk namalary döwletimiziň mukaddes garaşdyrylanyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli durmuşa geçirilen işleri giňden wagt etmek maksady bilen milli gengeşiň halk maslahatynyň agdalary, maslahatlara, duýuşuklary we mowduklaryň şäherlere işiň atnaşýarlar. Köpçülikleriň habar berişleri işlerine iýigdirin Hormatly Prezidentime de döwletimiziň durmuşy bilen nazarlayan fiadatyny durumça geçirmegin, ýurdumyza demokratik öýwürtläriň çäklendirilmegi, Milli Geňeşiň Halk maslahatynyň komitetlarynyň alyp baryan işleriniň ýeňmetdigini üns çekdi. Toňrew guramatly Prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň baş sagynyň ornuna tary müşrik Вице-премьер Гыдырчый дин дерүмлерне алынып балын ишлерин ягдайы, эме 2020-nji ýyl üçin döwlet býudžetini düzmek hakyna kararyny taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işler barada habar berdi. Türkmenistan Prezidentiniň ýoludymynyň 2019-nji, 2020-nji ýyllarda durmuş ykdysadyýetini ösdürmek maksatnamasynyň uýgralynyp taýýarlanan resmi namasynda ministrlikleriň, buýdokly durmuş edaralarynyň, emde häkimlikleriň degişli ýerine we maglumatlaryny bermegi tertibi we onuň möhletleri Anak mümkünçülükler ve malumatlar etasın ödülecek yurdumudun baş mali meyil namasını emlilikte durmuş iktisadi ötüşün etası orlarının ve mali oy maksat namasının taslamalarını işap tayarlamak gudun nüttür ya. Hormat prezidentime da qatavatdim. Lab Turkmenistanın geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taýdanlygy taýýarlanmagyna, ähli puwdoklar boýunça degişli feljerme işleriniň taýýarlanmagynyň zerurdygyna ünsiýetdi. Resmi nama yurdumudyn onun melekti fazil şöle şunu iqtisadiyatin diversifikasiyaşdyrylmagyna hyzylp boldugynki wütünrmagna maýa mümkinçiliklerini artdyrmagyna durmuş derejesini dowam artdyrmagyna halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmagyna gönükdirilen ulak mehretden milli pudoklaryň we tywitleriň maksatnamalarynda kessgitleneni gidirler laýyklykda taýýarlanmalydyr diýip döwlet başlygy Hormat Prezidentimiz degişi qarary gol çekip uni sanly gormaq arkaly wice premiere iwerdi. Emi de keffietlerini işlerini ul wagtyna ýerine getirilişine gözegçilige taglamak taçardi. Soňra wice premiere hatabatyny dowam edip degişi maglumatnama laýyklygynda intellektual ýetishligi gowurmagyň ulgamy, goruş döwlet edaralarynyň işini täzelçil usulda kämilleştirmek boýunça durmuş çäreler barada Junuq bilen baglanysyqli intellektual äçiligi goramak boýunça pugdagy töpür deretme haqqyna kararny tasslama taýýarlany. Maliýe we ykdysadyet ministrligi tarapyndan birnäçe düzümler bilen bilindikde, onuň düzgün namaz taýýarlany we ýe sagly hemde amala aşyrmaly iş kärkitleri, şeýle hem Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda düzgün bormalaryň üýnralmak boýunça çäreler Hormatly prezidentime da hatap etdim. Lab intellektual eýçiligiň diskalarynyň goralmagyna gönükdirilen işleriň etatyna toplumlaryň şäherleriň durmuşa geçilmeginiň wajypdygyny belledi. Bir pudogun ötürmegi Turkmenistanyň dünýä hojurlyk gatnaşyklary ugamyna goşulmagynyň we burda döwlet ýa-datynyň ýerlerde amala aşylmagynyň möhüm şertleri bolup durýar. Hormatly prezidentime de degişi karary çekip, ony premiere Hem-de ýöngde işleriň möhüm ugurlaryna aýratyn ýakmet bermek taşyrdy. Döwlet daşlarymyzda Belarus Respublikasynyň Minsk şäherinde garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başlanylarynyň 22-nji maýda geçiriljek mejlisiniň ähmiýeti barada aýtdy. Milli liderimizde Turkmenistan içerik özçünün vedipelerini üstünlükli durumça geçirmegi, halkarı işlerine katnaşmak bilen utkoştur yanlığını, garaşlı devletlerin arkadaşlarının bilen bilen verdi. Sonra Ministrlər Kabinetinin başçısının Ormanafari Avdrahmanov yanğıç energetika toplumunun gündəmlərini yaxı işlərini yığdığı həm də Türkmenistanın yetkaz sənayətini 2030-cı ilə çəndə üçün məqsədnaməsini ötürlüklü durumçu keçirmək boyunca görülən çərələr var idi. Hətavət verdi. Neftin və qadın çıxarışının möçürlərini artırmaq, xuduqanı taydan çart tepkinlərdə bir ulumağın hətavına artırmaq məqsədi ilə amala aşırılan işlər var Hormat prezidentimiň garamagyna Türkmen gaz döwlet konserniň dürli görnüşli turby önümlerini satyrmak hakynaky kararyny taslamat ýetirilendi. Şonuň bilen baýlykda turvi turby önümlerini täze ölümçük diskalaryna şol sanyna Liverpool aýetiniň çäýje wetrawynyň çägine gurulýan gaz turbinaly elektrik bekediniň daşarky gaz eltiji geçirişiniň gurulşygyny ulanmagyň meýilleşdirilýändigi bellendi. Hurmatli Prezidentime de xataba etdim. Lav gaziy metinatining quvvatliklarini quyu shondirmayding, tabiiy gazning qaytidan ishlanishining, emdi o'ndirilgan o'limlarning ko'sishlarini artirmayding, hayd bir quvvat yuqordimining yangi energetika to'plamiga o'tirmayding, iler tulyan o'g'irlardigini bildi. Bunun uchun neft-gaz sanoati bilan birlikda kimyo pudog'i no, emdi elektroenergetikada uli imkonchiliklar bor. Döwlet daşdarmaz Türkmen gada döwlet konserniň durly görnüşli turwe önümlerini tatrama hakyna karar gol çekip, ony Tanıl Gomar Kale wiçe premiere iwerdi. Hemde bu wagtda degişli taşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urab Gelyev ýurdumyzda ekologiýa awadançygyny üçin etnek daşgyr şo gowrama goýunça işler, Türkmenistanyň 2021 2025 ýyllar üçin milli tokoy maglumatnamasynyň taslamasy hakynda berdi. Bir maksatnamanın çayaklarına 2013 2020 2020-cü yıllarda yurdumuzda bağınakallarının ekleyen görünüşleri ve meydanlar artırlı. Şehirikim tokoy doluklarını giyinirtmek, tebiyyigi bayrakları koramak ve ekologi babatda bar olan kanunçuk namaları kemilleştirli. Bir ordu tebitgu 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 yurdumyň tewigi we hawaýra tenekleri nazar alyp, hemde toqoy doroklarynyň meýdanlaryny mundan meýläkde giňeltmek, tewigi baýlyklary rejeni peýdarlamak maksady bilen döwletimiň ekologiýa ýa-da-ti ýetirilmekde dowam edýär. Hemde Türkmenistanyň tapyklan halkara ekologiýa maksatnamalarynyň we konwensiýalarynyň gelip çykýan borçnamalary ýerine ýetirmek boýunça Türkmenistan 2021-nji 2025-nji ýyllar -2025 üçin -2025 -2025 -2025. milli toqoy maksatnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Bire resmi nama taýyirle purli miweli bagna hallarynyň ýüklülerini hemde çöl ösümliklerini ekilmek boýunça ýolbaşçy ministrlikleri, buýdoklan duranş edaralary, Aşgabat şäheriniň we welaýetleriň häkimlikleri tarapyndan ýerine ýetme ilanamany taýýarlamak Diýarmyň tebigy ekologiýanyň aýratynlyklary, oý toprunyň howa şertleri nazara alınıp, maglumatnamada Türkmenistanyň toý kodyksyna laýyklykda toý howçuluklary döwlet tebigy gowranylyp, ýeňirilip geçiriljek, baýna hallykynyň görnüşleri ýöritemede toý howçylygyny sürmek boýunça geçiriljek, ähli barlyk iňişleriň guramaçylyk çäherleriniň oňlary gaýdaraşdyryş hukuknamalaryny taýyarlamagyň milnamasy kesgitlerini Gormat prezidenti maýda hatap etdiňläp, daşgur şow goramagyň, TV gata aýyly çemeleşmegiň, onuň güzelligini we baýlygyny geljek netijeler üçin saklamagyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň iler tutýan ýurdlarynyň biridigini beýledi. Bu ýokly oraklary döretmek döwletmegi ýurdumyň durmakly we durmuş taýdan esasy gurallarynyň biri bolup durýar. Ol tejribeleri, tehnologiýalary we milli däýerlere dayanýar. Yurdumuzda ekologiya meselesine möhüm ünsürliýä, häzirki döwürin <imitation> wajyp gelýişleriniň netijeli çözülmesini işläp taýýarlamakda möhüm orny ýelýän yurdumyz täbiýatyň goramak, şol sanyny Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň ýürütilýän döwlet düzenleriniň çäklerini netijeli halkara hyzmatdaşlygyň ösdürmegine gönükdirilen anyk başlangyçlary ýöňesirýä. Bugun Türkmenistanyň giň durmuşa Olar howanyň üýtgemegine uýgunlaşmagyny Garagumda alternatif türkmen kölnüň döredilmegi milli toý qaymakatnama fiali ýa-da taslamanyň durmuşyga geçilmegi netijesinde ýurdumyzyň dürli künjeklerini adam ellendirilýän toý qaylarynyň weçerleri, haýsy giňligi hormatly Prezidentime de bir orda alınıp bolan işleriň toplumyny we almyýet sahatda çemeleşmeler arkaly işiň dowam etmeginiň primera Milli geňeşigiň mejlisi we halk maslahaty bilen gerekdi işleri alparmak barat. Birnäçe anyk berdi. Sonra ministrlik kabinetiniň başgynyň ornasary Durdulyev Aşgabat şäheriniň 140 ýyl münasibetli Aq şäherim Aşgabat atly 20-nji köpörli halkara serge we şany tenäniň hormatyna guraljak dawrlary görilýän taýyarlyk işleri barada hatawat berdi. Şu ýylyň 24-nji 25-nji maýyna Aq şäherim Aşgabat ady bilen geçiriljek 20-nji halkara sergi te, Aşgabatyň 140 ýyl münasibetli guraljak dawrlaryň esaslaryny Aşgaba şeger yakimliginin we Sewda Senat darasynyň bilekde guramagyny her ýerde geçirilýän serge ýurdumyzdan we daşary döwletlerden köp sanly wekiller gatnaşar. Halkara serwisiniň baş maksady ýurdumyzyň dürli pudoklarynyň hem de düzümleriniň ýetin derejesi gadanyň üstünlikleri bilen tanıştırmakdan şäheriň senagat, şehrin şehrin medeni we bilim mümkinçiliklerini, ägir türli durmuşyk saat kuwatyny we geljekki ugrlaryny görkezmekdir baratlar. beýleşik habar berdi. Hormat prezidentime da hata etdiň diýip, ýa-da-ki döwürde paýtagtymyň sazlygy ösýän we gödelligi, amatlygy özüne jemlegen binagärlik, inzinerçilik teň çözgütleri boýunça bilinç derejelere ýeten hem de milli binagärligiň gadymdan gelýän diýerlerini saklaýan şäher hökümetine öz ornyny pugturandyrýanyny Tanıcı ilin içinde yurdumudun baş şekeri kuyup tanlı medeni durmuş maksatli tiyeli diskaların, ilim bilim merkezlerinin, spor toplumlarının, amatli yaşı işçilerinin kurulma bilen öz çayaklarının gen etdi. Akmermerli Aşkabat, öz borçlu kuyup tanlı binagarlık diskaları bilen giyinesin rekordlar kitabını gerdirli. Hormatly prezidentimiz diýip bolan halkara tergeýiniň ähmiýeti bar ady diýip, onuň paýtagtymy dünýäniň iň ugadan we ýaşamak üçin amaty şäherleriniň birini örmek ornuna alınıp bolan giňerimli işleri açyp görkezýän diýip beldi. Şonuň bilen maýallykda döwlet daşdarymyz bu tergeýiniň ýokary guramaçyk derejesini üpsinetmegi taýdandy. Soňra ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornatary Ügedew Hyundai kysymly täze şäher awtobuslaryny we Toyota kysymly ýeňil taksilary ulanjak ýerlerde bilen baglanyşykly barada berdi. Vice-Premiere Turkmenistan prezidentin qarana laiqlıqda Turkmen avtoroları agentliği tarafından Hyundai kısımlı çekerçi avtobuslarının çeylikim onun ehtiyaçlıq şeylarının ve tarpeçleri işlerinin tatın alınanlığını ve onların payitahtımda verdi. Bundan başka da Toyota Karola kısımlı yengil taksiyelar yurdumda getirilir. Hormat Prezidentime da gatawatdym, taýdan şu ýer päýtahtymdan durmuşyň ýagdaýyny gowulanmak babatda, şeher hojalygynyň ähli düzümleriň güýçli hereketiniň we adamlaryň ýagşylygy üçin amatly şertleriň döredilmeginiň wajypdygyny üns çekti. 140 ýyllygynyň hormatyna päýtahtymda TV ýokary amatlyk bolan Hyundai awtobuslaryň, emdi Toyota Corolla kismli ýeňil taksileriň hereketet başlamagy päýtahtymyň ileri bayramçylyk toýunyň öwürleri diýip döwlet daşary Täze ýoluş ulaglarynyň ekologiýa babatda dünýä beýle bolmagy we halkara ulgurlaryna doly laýyk gelmegi daşary ýurtlardan satyn alnan äheňli tehnikalary we beýleki enjamlary bildirilýän möhüm talap bolup durýar diýip Döwlet Başlygy belli. Volmagi, uy, Hormat Prezidentime we ýurdumyzyň awtomat ulaglary pudagynyň täze kämilleşdirilýän we prestir magan ýörelgitmäniň durmuş ykdysadyýetine esasy öwrülenligi, onuň ýokary ekologiýa talaplaryna we howpsuzlyk talaplaryna doly laýyk gelmeginiň wajipdygyny belläp, hilat edilen hyzmatlaryň ýokary derejesine ýetmegi barady. Witsa-premiere birnäçe anyk tälimler berdi. Sonra Ministrler Kabinetiniň başçygynyň orna sary Gylejew türkmen halkynyň bayramy münasip etdi. Ýurdumyň tügda toplumyna alınıp bolan işler barada hatawat <imitation> <imitation> berdi. Vice Premier Degşi iş meýilnamasynyň taýdanmasynyň taýýarlanyşyny, oňa laýyklykda tergeýini we bütün dünýä jemgyýetiniň mejlisini geçirmek, halklar tiýleglemek, beýleşigini jemin jemlemek we medeni köpçülikligini çäreler guramak gödünlüdir. Çeyrekem bayramçyk münasibetli Bäkirdening Çeper Harçylyk Kärhanasynyň täze durunmuş we öwrünçük binalarynyň açylyş tawratyny guramak meýilleşdirildi. Hormatly prezidentim ýa-da gatawetdiňläp, maý aýynyň soňky ýeňişmesinde ýurdumyzda Harçylyk Günär bayramynyň bellenýäni aýtdy. Ajaýyp halyr Çeperli Harçylyk bütün dünýäniň akrarnamasyny ewlen ajaýyp tunotdyr diýerler. ussatlygy iňçe dekeni talep edýän we ýatlaryň jümmüşini gözde başlaýan büýük çalşyrmyk hemde ýüreň hormatly hünäriň iňçe sirleri netilden netle geçirilip bizim günlerimizde gelip ýetipdir. Ýöriniň kämilligi bilen hayran galdyrýan türkmen il halalarynyň bugün dünýädäki ýagşy ýokrady bilende galýa. Döwlet başdarma türkmen el halalarynyň gözelligini ajaýyp nusgatlygyny belledi we meýilleşdirilen ähli çäreleri ýokary guramçylyk derejesine Çelik hem hormat prezidenti bel bu dogu munun meylakty ösdirmek, maddi enjamyn binyady berkitmek, bir qarar döwletimiň bagtiýarlyk döwrüne köp milli haýsyk täýeplerini munatyp dogam edýän haýsylaryň netijeli dehme çekmekler üçin oňun şertleri döretmek bilen baglanyşykly meteleri hemişe üns merkezine saklamak babatda vitse premieri anyk taýşyklar berdi.

Aşgabadyň 140 ýyllygyna başlanan çäreleriň beýlenmesine laýyklykda paýtahtymyň demirgazyk günjegi nerleşýän çogunly ýaşaýyş toplumyny 140 sany iki gatly ýokary amatlara bolan täze kater jaýlarynyň açylmagy münasibetli meýilleşdirilen çärelere taýýarlyk işleri baýta dep günlerde alyp barlýa. Açylyş taýrasyna türkmen halkynyň bayramçylyk diýip desurlary Aşgabadyň taryhynyň taýýarlanan görnüşler öz beýany tapar. Şeýle 25-nji maýda Aşgabat şäheriniň güni we okuw ýylynyň tamamlanmagyna gatnaşyp, medeni şöhleler, konsertler, tähnişdirilen çykyşlar, feriler we beýleki çärelər guralar. Bayramçylyk çäreleri ýurtumudyn welaýetlerinde geçiriler. Baý täze saglyk kadiblerniň geçirilen saglyk suratlarynyň halkara beýleşişini jemlemek barada idip, wice-premier Döwlet çeperçilik akademiasynyň ýurtumuzdan 10 ýaşyndan köp etir gowurak işleri gaýtadan belli Hormatly prezidentim, ma hata etdiňläp, ýöňde boljak bayramçylyk döwürlerini, ýurdumyň taryhy ýyl ýadygysyna möhüm oryn eýlejekdigine, hemde ýaşlary watan täjirlik ruhuny terbiýelemekde ähmiýetli boljakdygyny öňseýip, paýtagtymyň bir 40 ýyllygy Aşgabat şäheriniň güni we soňky jaň döwürlerini nazibetli meýilleşdirilen şäherleriň ýokary yok guramaçylyk derejesini üpjün etmek babatda vitse-premiýer anyk taýşyklar berdi. büyük davarlar halkımızın ruh felentliğini, ak mermerli paytaqtımda bolan ekhlimumi sevgiyini we kädirki döwürde yeten derejesini beýan etmeler diýip döwlet başlygynda aýtdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň orna sary Gelin Ýadow hatawat bermek bilen döwlet daşlarynyň garamagyna Türkmenistanyň ýylatyn keterlere garşy görüşme hukugyny ýokulandyrmak boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar 2021 üçin milli maksatnamany tas kararyň taslamasyny Maqsadnamanyň taslamasy hormaty prezidenti bilen taýşyklaryndan uralynyp, hemde adamlaryň saglygyny goramak, ketelleriň öňlenmek, ýylatymyň taglygyny goramak babatda düşünjelerini artdyrmak, hemde her bir adamda öz saglygyny gorap taklamak we berkitme üçin şahsy jogapkärçiligi ýokulandyrmak maqsady bilen Türkmenistanyň saglygy goraşy we Derman senatynyň ministrligi tarapyndan ýurdumyň ministrliklerini we pudoklaryň dolanyş edarlarynyň gatnaşmagyna işinip taýýarlandy. halkın sağlığını qorap taqlamaq, yurdun durnuqlu iqtisadi düşünün esaslarını döretmək, ilatın yuqarı durmuş dərəcəsini qazanmaq, milletin gene fondunu poqtlandırmaq və ösdürmək, dövlətin içər siyasətinin esası və dipe kömünə ilatın sağdın işin hemdə dürüjük durmuşunu kepiləndirmək, luqmanların immunologiya barədəki bilimlərini xassə ösdürmək, immun luqmanın işi şəhərdəyinə baxa vermək, esası ölçülər barədəki bilimləri gəldirmək və milli maqsadnamanın esası maqsadı və wezipeler bolup durýar. Bir amala aşylmagy netijesinde getirilerim öňüne almak, anyklamak hem de boýunça innowasion tehnologiýalary etäsinden çäreler durmuşa geçirilär. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ýylatyň immun derejesini ýokalandyrmagyň, getirilerim öňüne almagyň, ýerki anyklaýyş hem bütün dünýä üçin ýeňil bolmadyk, häzirki wagtda milli saglyk goraşyň öňünde durýan ilkinji nobatdaky wajyp gedipleriň biridigini Devlet daşlarıma Türkmenistan'a ilatın ketellere karşı görüşmek ukuyvini yokulundurmak boyunca 2021-ci, 2025-ci iller milli maksat namani tatsiyyiklamak haqqınnaqi kararı gol çekip, onu sanul gomarkali vice primeri iverdi. Hem de edilen resmi namani durmuşa geçirmek boyunca dengişli gorkulmeler verdi. Sonra Ministrlər Kabinetinin başçılarının orunmasarı, Daşarı İşlər Ministri Meredov, Hürmətli Prezidentimizin dəyişik qərarı ilə təsdiqlənən Türkmenistanın Daşarı İqtisadi İş Növəsirməyin 2020-ci, 2025-ci illər üçün məqsədnaməsinin yerinə yetirilməsi haqqında xəbər verdi. Yəni də orada yurdumuz da dünyanın köp sayılı dövlətlər ilə sevda iqtisadi qatnaşıqlarını alıb barıya. Birlikdəki hökumətlər toparların və beylik düzümlərin şeyləkim işçilər gəngəşinin alıb barıyan işləri iki tərəfləyin Şu maksat namadan uralnyp häzirki döwürde milli iqtisadiýetimizde şol sanyny onuň huzuwy pudugyny maýa oýum terişleriniň akymyny artdyrmak, daşar töwda duran şuny ýokulandyrmak boýunça ýygyr dil şäherler durmuşa geçirilýär. Şonuň bilen maglykda Hormat 12 fevralyna karary bilen Türkmenistanyň 2021 2030-njy ýyllar üçin daşar töwda

Hormat prezidenti mada khatawatin lep, paragat suq tuyujilog we ungin bitraplik gulululana etaatlan yan, açıq kaplar tiyadatini durumcha gitsiriyan watan mudan, dünyanın yurtlari, iri dasha yurt kampanyalari, avreili, halkara mali we banik tudimlarlari, bilen peydala qtadi qatnaşklari, yudari peydali Şunun bilen baýlykda hormatly prezidentimiz beýan edilen teklifleri maqullady. Bu hyzmatdaşyň bar bolan mümkinçiliklerini, şol sanyny dürli pudoklarda geljegüli bilikde ýa-da samalara çykmak boýunça şertleri dogry derejede amala aşyrmak zerurdygyny beýledi. Döwlet başlarymyz dünýäde emele gelen makroiqtisadi ýagdaýyna nazar bu gurda ýerini ýetirýän işleri munun meýlekde dowam etmek barada, wiçe primere daşary işler ministrine anyk berdi. we Turkmenistanyň maýy goýum ýöne çekijiligini ýokurlandyrmak, onuň häzirki zaman dünýä gözlük gatnaşyklar ulgamyna eýilýän orny pogtrandyrmak boýunça munun meýlekde virus çäreleriniň görülmeli digine üns çekdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, döwlet toplulyk geňeşiniň sekretary Amanow gödelçi diýen düzümlerini aýdy, işleriň ýagdaýy hem ýurdumyň milli kanunçylyk ulgamyny döwrewa butulyk kämilleşdirmek we hukuk binadyny pogtrandyrmak boýunça alnyp bolan işler barada gatawat berdi. Wi orda amala aşyrmaly içsenin meilnamalaryna laiqlykda hereket edýän kanunlary emdi haýdaryň namalaryna terjimege çalyşylyar we şol netijesinde girow teklipler işlenip taýýarlanýar. Şol mundan birlikde gor dost düzümleriniň işleri üçin ýörite okuwlar guralyar. Daşary ýurtlaryň kanun çıkajy ulgamyna laýyk ýöndewarlyk tejribesi töwrünliýär. Ilatyň hukuk medeniýetini ýokalandyrmak maksady bilen girow we bu sullar şol sanly kanunlaryň işe Hormatly prezidentime da hatap etdiklep, bu ýolgamda amala aşyrylan özgertmeleriň, raýatlaryň hukuklaryny we adatlyklaryny ygtybarly üçin etmegi kepilendirmäge, ýurdumyň ölüşiniň ileri türýän urlaryny, şonuň ýanynda halkara hukugynyň umumy kararlaryndan gadalaryny nazara almak arkaly administratif jinayet hukuk hemde hojalyk kanunçylygyny ýerdirilmäge Yurtdagy türkmenlerde meýilleşdirilen şäherleri durmuşy geçirmegini, jinayatçyga garşy göwrüşmegini, öýtdürgün bozulmalaryny öňrälmegin, netijeliligini ýokarlanmaga, yardım etmegi güniň dürlülerini aýtdy. Hormat Prezidentimiz Türkmenistanlary yuridik kömek bermegini, emde hukuk hyzmatlaryny etmek ulgamyny kämilleşdirmegin Ilkinji Janabatda gyzyklaryň bir ýerdigini belläp, wiza Döwlet töwsiplik geňeşiniň birnäçe anyk berdi.

3 ýyllyk möhletini ýetdirmek bilen bir resminamada Ýolary ýolanyň garyt dolanşygyny giňeltmegi nazara almak bilen netijili gatnaşyklaryň ähli ugurlary gorşulmalydy. Täze energetika we täze energiýetke, ýokur tehnologiýalar, hyzmatlar ulgamy, maliýe beýlikler ileri tutulan ugurlar hökümetlik gatnaşyklaryny hormatly Prezidentime gatawytdyp, Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň ýetawtyk sögda iňsady hyzmatdaşlarynyň biridigini Geň mümkinçilikleri eýe bolan netijeli döwlet tarap hyzmatdaşlygy iki döwletin halklarynyň awadançylygynyň bähfitlerini ýaňladýar. Döwlet daşary ministrligi bilen bilelikdäki hökümetara toparynyň netijili gatnaşykary ösdürmekdäki möhüm ornuny bardaydy diýip, ýyldyryň ýaşwurdugyklaryň ähmiýetini bellädi. Olar da netijeli türkmen-rus strategi hyzmatdaşlygyny güýçlendirmek üçin biniat döretmegi, umumy çemeleşmeler işlenipdir. Hurmat Prezidentime, Hükümetlýni taýdanma maqullap, wice-premiere, ýokur güdüçilik derejesinde garaşsyzlyk başlygy, Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy munun meýiläkde giňeltmek üçin iň ýokary mümkinçilikleri durmuşa geçirmäge, goldaw bermäge gönükdirilen çäreleri ýerine getirijini birik goýduçlukda taýlamak tapşyrdy. Sonra hormatly prezidentimiz Sanul Gomar Qirgizliýan ministrler kabinetiniň mejlisine gatnaşyga gelýänip, ýakyn günlerde ajaýyp bayramçylygyň ak mermerli paýtagtymyň 140 ýyllygynyň belinip geçiljekdigini öýlüşekdi. Şunun bilen bagylykda döwlet daşlarym Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli ýaýlanýan dowarlaryň çäklerini 22-nji maýda yogur halk ýogur geçirmeginiň maksady laýyk Hormatly prezidentimiz öz rahmetimiz bilen merzen paýtagymyzy hasy gözel arasy görnüşe getirmäge her birimiziň goşandymyzy goşmalydygymyzy aýtdy. Munyň öýüdi ak mermerli paýtagymyzyň arasy açylyk, awadançyk we ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyna bayramçyk nazywetli gurulýan çäherleriň netijeli ruhyň täsiriýeti iýi bolmagyna ähmiýet

Hormat prezidenti bilen sanyny gamar kyl geçirilen ministrler kabinetiniň meclisini jemläp, oňa atnaşanlara ýöngdög ölen gödeýpeler ýerine getirmekde üstünlikleri ardyk etdi. Ene wurtu Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namlar bilen tanşadyp, Turkmenistan prezidentiň ýurdunda 2019-njy ýylyň 2020-njy ýyllarda durmuş ykdysada ýetirmegiň maksatnamasyny uralyp, budjet kodeksine laýyklykda 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň Turkmenistany durmuş ykdysada ýetirmegiň esasy ulanyň we ýurdunda maýy we maksatnamasynyň taýdanlaryny öz wagtyna taýýarlamak maksadyny Turkmenistan prezidenti Karara ölçekteyim. Ritmi nama laiklikta Mali ve Iqtisadiyyat Ministerliği 2022 yil üçün dövrüt bücayetinin durmuş iqtisadiyyat ministerliğinin esası uğurlarının uygurdumudan maya uygurmaqtad namatının tatlamalarını, tayyarlamak işlerini, Urambaq we olary 2021-nji ýylyň 1-nji noýabrynda çenli ministrler kabinetine bermäge. Ýokurdy görkezilýän täsirlemelere düzmek üçin hasaplama görnüşlerini, hem hem usuliyet görkezmelerini ministrliklara, pudoklaryna, dorunlar edaralaryna, welaýetler we aşgaba şäherleriniň häkimliklerine 2021-nji ýylyň 1-nji iýunda çenli Ağdalan tahtamalara ye tayyarlama uçun, hün ermenlerden avarat iştoporunu e dürötmege, kemim onun işini e neticeli uğramaga borç Turkmenistanyň intellektual eýeçilik ulgamyny ösürmegi 2020 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, intellektual eýeçilik hukuklaryny gowrmak üçin şu alnyp barlayan işleri utgaşdyrmak, intellektual eýeçiliginiň obýektlerini gowrmak bagatyna hukuk bolmalygy öňlenmek üçin zerur şeýleleri amala aşyrmak. Şeýleki me intellektual eýeçilik ulgamyny halkara gadalaryna laýyk edip, hasam ösürmek maksadyny Turkmenistanyň prezidenti Karara ol Ritmin hama layiqlıqda, intelektual eyeçiləgən obyektlərini qorma qoynşu pudoqarı topor dördürlü. Onun düzümü, kimimi pudoqarı topor haqın naqı düzgün nama tasdiklanırlı. Leva pulayetinin çərcu travını qurulayan qad turbinili, elektrik stansiyasının meydançıdan daşarqı, eltici qad geçircisinin qurluşunu, zirur vuranı turbu önümdürlün, öz vatını üçün prezidenti Resmi namal ayrıqda Türkmen gaz dövlüt konserni Levap vilayatynyň şäherji utrawyny gurulýan elektrik stansiýasynyň meýdançydan daşarqy eltiji gaz geçirjisiniň gurulyşy üçin zerur bolan durly görnüşli turby önümlerini satyn barada Russiýa Federasiýasynyň Trubnaya metallurgiýa kompaniýa açyk görnüşli paýdalary jemeti hemme Şwitseriýa Konfederasiýasynyň Gazprom Schweiz AG kompaniýasy bilen şertnamany baglaşmagy ýetirilmeli. Türkmenistan Prezidentiň reýsejelen görnüşdäki saglyk döwlet maksatnamasyna üsündik durmuşda gürleşirmek. Eýil tarapyna keselleriň ýolnalmak hem adamlar üçin keselleriň haýsy gürüşmek hukugyny ýok edilmek. Maksat bilen Türkmenistan Prezidenti karary örçekdi.

Ede ruhu özü hormatly Prezident hödän adanygyny gutloullary bilen tanysady. Onuň ähli höwrieti Türkmenistan Prezidenti Garaqurbanuly Berdi Mohammedowa siziň ähli höwrietleriňizde sizi hemme Türkmen halkyny, urady we ýer bilen tüýfür öňden gutlaýaryn. Biz öňe doganly we uýolandy we dünýä musulmanlara goşulyş. Biz duşuk we raýd şakiyadyny biräk biräge bolup bermäge nurana weýramy bilen Sizin alikdatyňyz, size tüý sürekden hormatym bar daqy, ana normalamy gaýrdyň. Rodrigo Rodo Terta, Filippinler Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle diýilýär. Onuň alikdaty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanowly Berdimuhammedow. Sizin alikdatyňyz. Orada bir münasibetli tüý sürekden gutlawlamy da gaýrdyň. Xanım Halima Yakup, Singapur Respublikasynyň prezidenti Yan Ene bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary degişi habar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çaýlaşynyň 14-nji maýlygyda 2021 22-nji maýyna saýly wiza aragatnaşyk arkaly Çünleri yurdundan ähli gün jökörne şanlyg araşadamdan 30 ýyllygy hemme gözel paýtatmada aşgabat şäherniň 140 ýyly münasibetli hormatly prezident bolan halkymyza sowgat beren Aq şäherimi Aşgabat atly ajaýyp tawanyň tanyşdyryş dawralary giňde ýaýwanlary şeýle dawara daşaw şäherini welaýat häkimliginiň jemgeçilik guramalarynyň bilelikde guramalaryna geçirilýär.

Hürmetli Prezidentdan <imitation> ulu aradlar bilen faýdaly aşawat häzirki wagtda meherän täminlän suw çuýdurlary we suw pompalaryň ýa-da şol baýlagan aralwan goldaw dogsoň dog şäherde urly. Bu durbarda aýtmaklaryna dawratlaşyjylar hormatly Prezidentdan täze tapawanyň ýokary ähmiýetli hyzlyklary hemme şeýle tapawanyň köp borma Da şowrutyň medeniýet bölümüniň yuridik taýýarlanýan çykjylary halkymy. Atdy awadan durmuşda ýaşadýan hormatly Prezidentimizden alpar ýany ýyl hataryňyň aýak mermerli aşgabatymdan baxtalylykdyrýan wagty bilen tanytdy.

Bilelikte gurulun bu acayip aydınsa da varasi mehlivan akadamizin iyidigdali durmuşa geçiriyan dünya bilelişinin ıqrarnamasını kimde gullovunu iyi olan açıklık ve giyin halkara kılmattaşlığı siyazatının insan perivur uğurunun ehmetini beyan ediyy. Dünyanın dörlü yurtları bilen medeniyet ulgamına hizmetdaşlyk, dostlyk we anaşma gatnaşyklarynyň ösdürilmegine, türkmen halkynyň baý taryhy medeni mirasyny öz başly dep-dep sowlaryny wagt ýardam edýär. Şunun bilen bağlılıkda giyin halkara hizmettaşlığı durudujilik işgalarının ussuatlığını kemilleştirmek, tecrüyev alışmak, hem de dünyanın çepeçlik medeniyetinin ve sunuotunun kazananlarını öğrenmek için tehdi mümkünçlükler açıya. Sanlı Omar Qalgeşerlerin bayramçılık konsertine payitatımının doğunluşun şekerlerinin, Daşkendin, Duşun Mənin, Nur Sultanın, Bişkegin, Ankara'nın, Albuquerkin, Hırmatta Şekerg olan Yerevanın aydınçıları katnaştılar. Olar asgavatlar utlayan azayip hemde tolgunurcu video şekiller tayarladılar. Miskur aydımçılar öz yurtlarının milli livatlarına aq menmerli paytatmada vaslanan teada aydımi Turkmen diline yerine yitirdiler. Asgavatilin durlu yerlerde doz soğunluk şekerlerin azayip görnüşleri bu çıkışları bedeg verdi. Davaratnaşan sınğu da suatlarının bir nəsəti, odol geçirilən dörlü meden çəyərlərin çəyəklərinə sosana yurdumuda geçirilən davaralarda Türkmen aydınçıları ilə bililikdə bir nəsəgədək çıxış edibdirər. Ine bu namolar azay bayramçılığımıza qoşulşıp, Türkmen istirada yıldızları bilen bilelikte, Asavadın 40 yıldana başlanan teyada aydım yerine yatırdılar. Paytatımda merkezine yayvananlarlan eğer tuli monitorlarda dünyanın durlu yurtlarının artistlarının çıkışlarını kimde günlük olan merzeni asavadın azayip görünüşlerinin şoklarının ürün bayramçılık davarası uruqa ağzı Şeherde bu konserde welaýatlarymyň medeniýet we sungat düsahatlarynyň fanly wideo aratna şeher halky goşulanyň belek esmeli. Bu öý öwrüşli konsertiniň tomosaçylary dowamly el çarpymalary bilen oňa ýokary baha berdiler. Maý aýynyň azaýyp agşamyna farahat çylang, dost sung hemde Bagtyýarlyk şeheri bolan paýtagtymyň ölüni söýgü kalp bir goşawaly.

Telek utgoşturuşty. Yevropa Birleşigini Türkmenistana haýy ýetdi. Ýaponiýanyň Türkmenistana haýy ýetdi. Aziýanyň üýtüşbanyň gyrynga wekil hanatynyň başlygy hem hem köpçülikleriniň habar Bu ýerni ýetirmeli işleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şanı tene başlanıp yurdumdan Medeniyet Ministerliği tarafından gurulunu Döğrut Medeniyet Merkezi'nin Döğrut Muzeyi'ne geçirilen fergi, Turkmenistan'ın şekillenir şu otu muzeyine geçirilen fergi Mercen şehri ağ paytatım dil vatandaşları. Yurdumdan şahirlerinin arkadağın paytatından güller açıya aşkava datlı şığriyet çeperi hoşları üren tehirli bolu. Bıçağır Medeniyet Ministerliği, Televizyonya, Radyo ve Peşkır ve Kinematografi var dağı Dürrut Komisiyadı. Türkmen Dürrut Neşriyat Kulluğu. Aşkabar

Şeýle hem ýaş başyna howaryň derejesini ýetirýän ýa-da nazarlyk pasly uraga inmegi maksat berýär. Mehrmanly şeýle bu da gündür berip berjäýsen, ýylan isleni pasyna öz saglanyňyzy gorap